Hello. Hello. Salam. How are you? How are you? Ýagdaýlaryň nähili? I'm fine. I'm fine. Men gowy. What's your name? What's your name? Adyň näme? My name is John. My name is John. Meniň adym John. Nice to meet you. Nice to meet you. Seni görmekden hoşal. Seni görenime şat. Thank you. Thank you. Sag boluň. You're welcome. You're welcome. Haýyr, biri biri size thank you diýse, şoňa garşylyk you're welcome diýmeli. Please help me. Please help me. Maňa kömek ediň. Sorry. Sorry. Bagyşlaň. Excuse me. Excuse me. Bagyşlaň. Nu birine bir sorag sorajak bolan wagtyňyz excuse me diýmeli birinji. Eger-de bir ýalňyş eden bolsaňyzam sorry diýmeli. Where are you from? Where are you from? Siz nireden? I am from Turkmenistan. I am from Turkmenistan. Men Türkmenistandan. How old are you? How old are you? Siziň ýaşyňyz näçe? I am 20 years old. I am 20 years old. Men 20 ýaşymda. Do you speak English? Do you speak English? Siz iňlisçe gürleýäňizmi? Gürläp bilýäňizmi? Yes, I do. Yes, I do. Hawa, men gürleýärin. Men gürläp bilýärin. No, I don't. No, I don't. Ýok, men gürläp bilmeýärin. What is this? What is this? Bu näme? This is a book. This is a book. Bu kitap. What time is it? What time is it? Sagat näçe ýa-da wagt näçe? It's three o'clock. It's three o'clock. Sagat üç. Can I help you? Can I help you? Men size kömek edip bilerinmi? Where is the bathroom? Where is the bathroom? Hajathana nirede? I don't understand. I don't understand. Men düşünemok. Please repeat. Please repeat. Gaýtalap bilersiňizmi? Good morning. Good morning. Ertirlik salam. Birine ertirden salam diýjek bolsaňyz, good morning diýýäňiz. Good afternoon. Good afternoon. Bulam günortanlyk salam, günortan wagty birine salam diýseňiz, good afternoon. Good evening. Good evening. Agşamlyk salam we good night. Good night. Gijäňiz rahat bolsun. Bulam gijelik salam. Artyk gijelik. See you later. See you later. Soňra görüşeris. Goodbye. Goodbye. Sag boluň. I love you. I love you. Men seni söýýärin. What do you want? What do you want? Siz näme isleýärsiňiz? Size näme gerek? I want water. I want water. Men suw isleýärin. Are you hungry? Are you hungry? Açmy? Siz açmy? Yes, I'm hungry. Yes, I'm hungry. Hawa, men aç. No, I am not hungry. No, I am not hungry. Ýok, men aç däl. Are you tired? Are you tired? Ýadawmy? Yes, I'm tired. Yes, I am tired. Hawa, men ýadaw. No, I'm not tired. No, I am not tired. Ýok, men ýadaw däl. What's your favorite color? What's your favorite color? Halaýan reňkiňiz näme? Haýsy reňki halaýaňyz ýa-da? What's oh, my favorite color is blue. My favorite color is blue. Meniň halaýan reňkim gök. Where do you live? Where do you live? Siz nirde ýaşaýarsyňyz? I live in Aşgabat. I live in Aşgabat. Men Aşgabatda ýaşaýaryn. What do you do? What do you do? Siz näme etýärsiňiz? Bu soragy biriniň işini sorajak wagtymyz soraýar. Seň işiň näme diýen ýaly. What do you do? I am a student. I am a student. Men talyp. Do you like music? Do you like music? Siz hal, siz saz halaýarsyňyzmy? Yes, I do. Yes, I do. Hawa, men halaýaryn sazy. No, I don't. No, I don't. Ýok, men halamok. What's your favorite food? What's your favorite food? Halaýan naharyňyz näme? My favorite food is pizza. My favorite food is pizza. Meniň halaýan naharym pizza. Can you help me? Can you help me? Maňa kömek edip bilersiňizmi? Yes, of course. Yes, of course. Hawa, elbetde. No, I can't. No, I can't. Ýok, kömek edip bilemok. Do you have a car? Do you have a car? Seniň awtoulagyň barmy? Maşynyň barmy? Yes, I have a car. Yes, I have a car. Hawa, mende awtoulag bar. No, I don't have a car. No, I don't have a car. Ýok, mende awtoulag ýok. Where is the school? Where is the school? Mekdep nirede? The school is near. The school is near. Mekdep golaýda, ýakynda. The school is far. The school is far. Mekdep uzakda. Can you speak slowly? Can you speak slowly? Haýal gürläp bilersiňizmi? What do you like to do? What do you like to do? Siz näme etmegi halaýarsyňyz? I like to read books. I like to read books. Men kitap okamagy halaýaryn. Do you have a pen? Do you have a pen? Seniň ruçkaň barmy? Yes, I have a pen. Yes, I have a pen. Hawa, mende ruçka bar. No, I don't have a pen. No, I don't have a pen. Ýok, mende ruçka ýok. What's your favorite sport? What's your favorite sport? Halaýan sportuňyz näme? Haýsy sporty halaýaňyz? My favorite sport is football. My favorite sport is football. Meniň halaýan sportum futbol. Can you swim? Can you swim? Siz ýüzüp bilýärsiňizmi? Yes, I can swim. Yes, I can swim. Hawa, men ýüzüp bilýärin. No, I cannot swim. No, I cannot swim. I can't swim. No, I can't swim. Ýok, men ýüzüp bilemok. Do you like coffee? Do you like coffee? Siz kofe halaýarsyňyzmy? Yes, I like coffee. Yes, I like coffee. Hawa, men kofe halaýaryn. No, I don't like coffee. No, I don't like coffee. Ýok, men kofe halamok. Is it raining? Is it raining? Ýagyş ýagýarmy şu wagt? Yes, it's raining. Yes, it is raining. Hawa, ýagyş ýagýar. No, it's not raining. No, it is not raining. Ýok, ýagyş ýagmaýar. Ýaganok. Do you like animals? Do you like animals? Siz haýwanlary halaýarsyňyzmy? Yes, I like animals. Yes, I like animals. Hawa, men haýwanlary halaýaryn. No, I don't like animals. No, I don't like animals. Ýok, men haýwanlary halamok. Do you play football? Do you play football? Siz futbol oýnaýarsyňyzmy? Yes, I play football. Yes, I play football. Hawa, men futbol oýnaýaryn. No, I don't play football. No, I don't play football. Ýok, men futbol oýnamaýaryn. Do you have a phone? Do you have a phone? Seniň telefonyň barmy? Yes, I have a phone. Yes, I have a phone. Hawa, mende telefon bar. No, I don't have a phone. No, I don't have a phone. Ýok, mende telefon ýok. What's the weather like? What's the weather like? Howa nähili? Do you like reading books? Do you like reading books? Siz kitap okamagy halaýarsyňyzmy? I am going to the market. I am going to the market. Men bazara gidýärin. What's ah, Where is your friend? Where is your friend? Seniň dostuň nirede? My friend is at home. My friend is at home. Meniň dostum öýde. What are you doing? What are you doing? Siz näme edýärsiňiz? Şu wagt näme edýärsiňiz? I am watching TV. I am watching TV. Men telewizor görýärin. Do you want some tea? Do you want some tea? Siz çaý içleýärsiňizmi? Çaý içjekmi? Where is the shop? Where is the shop? Dükan nirede? The shop is over there. The shop is over there. Dükan şol ýerde. O ýerde. What do you need? What do you need? Size näme gerek? I need help. I need help. Maňa kömek gerek. Thank you very much. Thank you very much. Köp sag boluň.